Sonra Hacı arkadağımız Yaşlılar Geňeşiniň agdalary we daşa ýurtly diplomatlar bilen birlikde Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Tapar Murat Niýazowyň arym tapan jaýyna tarap urdy. Häzirki döwürde ýurdumyzda jemgyýetiň ruhy sagdynlygyny, halkymyzyň ahlak kämilligini pugtulandyrmak, watandaşlarymyzyň islam dünýäsiniň mukaddesliklerini ziyaret etmekleri asyrly däwürli. Munyň özi Hacı arkadağımyzyň başyna başlan asyrly işleriniň arkadagy hacı serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna üstünlükli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň netijesidir. Türkmenistanyň ilkinji prezidentiniň we onuň maşgala agdalarynyň arym tapan ýerini, merhumlaryň jaýynyň cennet, ruhlarynyň şat bolmagy dile gedilip aýdy golly. Himmeler merhumyň ýatan ýeriniň ýagty, imanynyň himra bolmagyny dile getdiler. Munyň özi hacı arkadağymyň ýol başlygynda merhumlaryň ýatlanylýanlygynyň, olaryň ruhyna taqdim etmek däwiniň dowam edýändiginiň aýdyň beýanydyr. Soňra hacı arkadağymyz daşar döwletleriň ýurdumyzda işleýän diplomatik wekilhanalarynyň bolan musulman ymmatynyň wekillerine, halkymyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan çäherelere işen gatnaşýanlyklar üçin minnetdarlyk bildirdi we himmeler bilen hoşlaşyp birden ugrady.